Если ДВТ кого-то хочет в Туркменистан депортировать, поверьте, оно это сделает красиво и быстро. Allamyrat Rahymow diýen bir gara bloger Radio Azatlykdan Bagşamany götüne depip kowlan. Ine şul adam FSB-iň buýrugy boýunça işleýär, özem açykdan açyk FSB işleýär. Russian Today şul adam hyzmatdaşlyk edýär. Russian Today-iň FSB-iň aşagynda. FSB-iň esasy maksady Rossiýanyň razwedkasynyň esasy maksady hemme oppozisiýalary, ýaňky Sowet Soýuzyna öň girýän döwletleriň oppozisiýasyny pytratmak. Täjikleri pytratdy, men habar tutup durun. Özbekleri pytratdy, gazaklary pytratdy, indi türkmenler galdy. Türkmenleri pytratmaly. Bizem pytradamzok, sebäbi biz gatnaşamzok şu Allamyrat Rahymow diýen adam bilen. Adam garalamakda barmagyňdan bütin ganyňy sorap bilýän, töhmet atyp, ýa pohlap adamy ynamdan gaçyryp tehnologiýalary ulanýan ine gara bloger Allamyrat Rahymow. Men şoň üçin şuňa diýýän, şuň oppozisiýa geleni erbet, gelmese gowy boldy, gaýtyp oppozisiýany dagytmak bilen bolup ýör. Näme üçin Keminany türmä sokdy, näme üçin hiç zat aýdanok Kemina boýunça? Näme üçin gollanok? Näme üçin Kemina ýaňky protestler edenok? Etmez. Maksat Beýni türmä saldy. Näme üçin hiç zat edenok Maksat ba? Hany bir protest edip gördüm ýa gollap gördümi? O görgüli Mäligi oýnady oýnady e, Türkmenistana aldyryp goýberdi. Gaýdyp kakasyny günäkär edýär. Ine şu ýaly töhmetçi, ýalançy, şu ýaly zulum, Ýewropada gelip ýören zulum, özem Ýewropany garalýar, Amerikany garalýar, özem şonuň esasynda eline hatda telefony şonuň esasynda gülüşip bilýär. Ine şu ýaly Ýalançy adamlardan daşrak boluň. Ýöne umuman muň maksady FSB pul berýär, türkmenler pul berýär, oppozisiýany dartmaly diýip ine esasy şuň alyp barýan syýasaty. Seresap boluň adamlar. Indiki gepleşiklere çenli hoş sag boluň. Meselem, Röwşen Kylyjow. Röwşen Kylyjow şular baradaky maglumatlary öz YouTube kanalynda goýýardy. A nirden bilýärdi Röwşen Kylyjow siz barada maglumatlary, hä? Nurmuhammet Annaýew barada, Eziz Mämmedow barada, We beýlekiler barada nirden bilýärdi Röwşen Kylyjow maglumatlary? Dürsoltan Taganowanyň üsti bilen bilýärdi. Sebäbi Dürsoltan siziň içiňizde gezip ýör, ähli zadyňyzy görüp-eşidip ýör we Röwşen Kylyjowa aýdyp ýör. Häzirem syn edip gör Allamyradyň ýanynda. A Allamyrat Rahymow bilen Röwşen Kylyjow bir-birlerine näli protiw boldular? Hä? Bir-birleriniň nähili ses ýazgylaryny goýup çykyş etdiler. Ol-a onuň ses ýazgysyny goýýar, olam onuň ses ýazgysyny goýýarlar. Ýagny özleriniň şahsy gepçilik gepleşiklerini jemgyýete sürýärler publikada we şeýdip tut-da-was boldular. Meselem, Nurmuhammet Annaýew näme diýdi? Allamyrat Rahymow Istanbula gelip diýdi, Röwşen Kylyçowyň üstünden arza ýazmak isledi we biz-de goldaw berdik diýdi. O döwürler Dürsoltanam bar-a araňyzda. Syn edip görüň, Dürsoltan hem Röwşen Kylyçowyň ýanynda, hem Allamyrat Rahymowyň ýanynda we Röwşen Kylyçowyň ýaýynlaýan wideolaram hakykat bolup çykýar. Kime udar urýardy? Eziz Mämmedowa, Nurmuhammet Annaýewa we şolaryň şaýkalaryna, şolaryň içinde ortasyndaky adamlara udar urýardy. A kimiň üsti bilen bilýärdi dogry düzgün maglumaty? Röwşen Kylyçowyň goýan zatlarynyň hemmesi jikme-jik dogry bolup çykdy. Kimiň eli bilen? Nursoltan Taganowaň eli bilen. Görýäňiz dämi watandaşlar? Röwşen Kylyjow biziň gözümizde agent edip görkezildi. We muny Dürsoltanyň özem her gezek zoom toplantyda özara oturanymyzda agent diýýärdi. Emma welin watandaşlar oturyp syn ediň-ha şu surata, syn edip görüň. Dürsoltan Taganowa, Röwşen Kylyjow bular birlikde surata düşdüler. Indi buňa näme diýjek? Röwşen Kylyjowa agent diýip, Bileje surata düşüp, gözüňize getirip görüň, ýuwaşlyk bilen, ýuwaşlyk bilen ynama girip, ynama girenden soňra-da ýerini anyklap, Röwşen Kylyjow nirde ýaşaýar, haýsy ýerde ýaşaýar, nädip ýaşaýar, bul adam nädip tutuldy, kimleriň elleri bar, kimler buny ýok etmeklige goşant goşdy. Bizip bilmeýäňiz, watandaşlar, syn edip görüň, oturyp syn edip görüň. Salowmaleýkim eziz ildeşler. Şu günki çykyşymy men soňky wagtlarda bolup geçen käbir ýagdaýlara düşündiriş hökmünde çekdim. Aslynda muny düýn öňňin goýjakdym. Baýramda adamlar baýramyny etsin, goý degme diýip maslahat etdiler ýaşulular. Şonuň üçin baýramda çekmedim. Bu bolup geçen zatlar näme zatlar? Allamyrat Rahymyň maňa eden oýny. Indi Alamyrat Rahym bilen biz pasport meselesinde işleşerdik. Başdan hem ýadyňyzda bolsa şu pasport meselesindäki ediljek işler biz ýaşlar özümiz edeli diýip efirde şu bilen maslahatlaşdyk. Muny gören Alamyrat Rahym men size hat-pet ugrundan žurnalist men gowy ýazyp bilýän kömek edeýin koordinirleýin diýip bizden soraman bir efir etdi we. bir şekilde oýna getirmek isleýäniniň maksadyny beýan etdi-de. Ýöne men şony ikirjiňlensemem, oňa bolan hormatym üçin mesele edip durmadym. Allamyrat Rahym bu gürrüňler bolanyna uje üç aý köpräk wagt bolup gelýär. Üç aýlap bize hiç hili hat, hiç zat ibermedi. Şo çykyp alan aýdan efirine serediň, bardyr kanalynda. Üç aýyň içinde bize birje hat ibermedi. We men bir adamyň diýenini ýüzüne salyp, ýüzüne alýan adam däl. Şoň üçin üç aýlap muňa sesimi çykarmadym. Agam hatlar näme boldy, gijikdirýäň, ýene näme, şuňa meňzeş hiç zat aýtmadym. Allamyrat Rahym özüniň beren hatlaryny öz ýaňky islegleri, niýetleri ýönünde dogrultysynda alyp barýar, alyp barsyn, oňa gepimiz, gürrüňimiz ýok. Ýöne näme üçindir, şol üç aýlap hiç zat ibermän, 26-njy näçe aprelde goýberen hatyny hökman goýber, gijikdik, ýene näme etdik, eýle-beýle diýip dyzap barýar-da. Şu ýerde men ýene bir zat çüwsüz etdim. Bu bir zat etjek bolýar. Meni dražnit etjek bolýar. Meniň gany gyzmalygymy bilýär. Sögdürjek bolýar ýa bir zat etdirjek bolýar. Soňam muny çykaryp efire goýjak bolýar. Men Allamyrat Rahymyň etjek zadyny on ädim öňünden bilip otyryn. Sebäbi bu üýtgedi soňky momentde. Bu Wal-Wal Sapar bar, şoňa ýakynlaşandan soň gaty derejede üýtgedi. We şo ýerde özleri özleriniň guran guramamy näme şo bir zat. Ýa bularyň gurama guruşlary hem bir üýtgeşik-dä. Soň indi şo guramaňyzda bir zatlar etdiňiz, bir ýere geldiňiz we öz araňyzda ýaňky biri-biriňiziň sesiňiz köp ýa sesiňiz az bolup başlady özüňizçe golosowaniýe edeniňizde. Soň oňadam bir her kime garşy gödekräk durup bilen bir adam gerekdi. Şol adamy ýanyňyza alsaňyz Allamyrat Rahymyň sesi gür çykjakdy we Allamyrat Rahym meni şu gurama menden habarsyz rugsat alman hödürledi. Allamyrat Rahym sen esasanam meniň seň bilen aramdaky özara gepleşigimi menden soraman efire çykaryp goýanyň üçin indi senem öýkeleme. Bolýamy? Allamyrat Rahymam gördi, meni özüniň sesi gürräk çykartmak üçin çagyrjak boldy, bolmady. Beýlekileriň sesi köp geldi. Onsoň maňadam özüçe şu gruppa sen hökman gelmeli zat diýip ýörenden soň, bir zat diýip düşündiriş geçmeli. O düşündirişem geçip bilmänsoň, meni özüne duşman etmegiň ýoluny saýlady. Şoň üçinem şo hatlaryň gyssagly gerek diýip, men täze jaýa göçüp ýörün, entek swýaz zat edilmedik, biraz garaş, ýetişdirjek bolaryn diýip aýtmagyma seretmezden, dyzap-dyzap nerwini oýnady-da, spesialno draznit etdi. Şo ýerde men oňa bir-iki gezek gödek söz aýtdym. Indi muny çykyp maňa Röwşen mertebäme degdi diýip aglap efir etdi. Ondadam biziň öz aramyzdaky gürrüňleri çykaryp goýdy. Allamyrat Rahyma aýdylan gepler onuň mertebesine degmek däldir. O bir oň etýän ýalňyş zatlaryna reaksiýadyr ondan köp däl. Galyberse-de oň namysy ýa bir ejesi kakasy däl, diňe özüne aýdylan söz. Onam halkyň öňünde meni maskara etmek üçin çykyp spesialny ulandy, oýun etdi-de. Allamyrat Rahym öz toparynyň adyndan meniň adymy garalamak, tapit etmek missiýasyny üstlendi we şonam dabaraly şekilde alyp barýar. Ýöne Allamyrat Rahym bir zady gaty we gödek ýalňyşýar. Meň bilen oýnadan adam elmydam utulandyr. Men hiç kim bilen oýun edemok, ýöne meň bilen oýnadan adam elmydam utulandyr. Sebäbi men oýnadanamok. Men hakyky zatlary aýtýan, doly we dogry subudyny bilmedik zatlaryny aýdamok. Allamyrat Rahym şu sögünçli materiallary goýmak bilen galmady, ýaş oglanlaryň aňyny bozmak bilen maksady bilen bilgeşleýin we bilkastlaýyn ýaşlary maňa duşman edip başlady. Mälige goýberdi şo zatlary. Ondan öz aýdanlaryny däl, diňe meniň aýdanlarym. Murat Razakowa goýberdi şo zatlary. Beýleki meň bilen ýakyn bolan ýaşlara goýberdi-de, ine diýdi siziň Röwşen agam diýip ýören adamyňyz şeýle agzy hapa, şeýle näme adam diýip, olary maňa duşman etjek boldy. Şoň üçin uzyn gepiň gysgasy, men birinjiden şuňa düşündiriş geçiresim gelýär. Häzir subut goý diýdiňiz, oň programmasyndan, Allamyrat Rahymyň programmasyndan, soňky programmalaryndan bir bölek goýaryn. Şo ýerde ýene näme diýýär, biz diýýär şo sögüşme meselesinde Röwşen bilen düşünişdik. Ýöne diýýär, Ýene maňa ters zat aýtýar-da. Röwşen diýýär, maňa çykdy diýýär, özüniň programmasyny aýyrjagyny aýtdy diýýär, ýalňyşyna düşünenini aýtdy diýýär we mendenem şo program meniň programmamy aýyrmagymy sorady diýýär, biz munda şeýdip düşünişdik diýýär. Bulam onuň at oýnatýan zady. Alamyrat Rahym, bu bir zat aýtjak bolsaň, bolany bolşy ýaly aýt. Alamyrat Rahym näme etdi? Bilemok meň programmamy niri bilen haýsy organy bilen diňledi. Çykdy-da, maňa başga zatlar goýdy. We uly iliň öňünde Röwşen menden ötünç soramaly diýýär. How, kelle, men şondan soňky programmada saň eden goýan zadyma ötünç sorap başladym. Men ýene näme aýagyňa ýykylmalymy sen? Sen kim hudaýmy? Näme beýdip iliň aklyny bozýaň? Ýok Röwşen ötünç soramady ötünç soramady. Siz o podpisçikler Röwşen izwineniýe sorasyn etsin diýenler. Siz может o materialy gören dälsiňiz. Может pikirlenmelisiňiz we näme bolýar näme goýýar. Ýöne näme eşitseňiz oýna gelip oturmaň. O Allamyrat Rahymyň oýny. Ana şoňa gaharym gelip men saňa diýdim sen kimsen eý saňa ötünç soraýan zaýbal etme diýdim. Soň ýene bir zatlara bir zatlar diýdi bar sikdirip gel diýdim. O zatlary men özüm aýdaýyn çykyp. Bagyşlarsyňyz welin. Özara gürrüňdeşligi kimden sorap alyp sen efire goýduň? Näme üçin başyny goýmadyň? Näme üçin doly bolşy ýaly aýtmadyň? Näme üçin Röwşeni spesialny draýzint etdim, oýna getirdim diýmediň? Salamat Rahym, näme sen halkyň aklyny bozýaň? Hä, näme ýaşlaryň aklyny bozýaň? Onsoňam maňa o zat diýen bolýaň-da. Sen ýaşlaryň adyndan çykyş etýäň, sen kim seni ýaşlar saýladym, eýtdim, beýtdim diýeňde. Soňam maňa diýen, ty uweryn, şto Murat Razakow tebýa buýt podderžiwat i Mälik tebýa buýt podderžiwat. Şo gepiňi aýdyp aýtmankadam, şo sögünçleri Razakow bilen Mälige goýberýäň. Näme üçin aklyny bulandyrmak üçin. Ty же сказал, что они меня не будут поддерживать. И теперь хотел ты этого добиться. Ты думаешь, я дурак? Ты думаешь, я не знаю, какие ты игры ведешь? Allamyrat Rahym, senden öňem maňa köp urşly adamlar geldi. Hemmäňiziň kowalap ýöreniňizi men ütüp goýdum. Şoň üçin gaýrat et, işiň bilen bol, menden uzak Hudaýa ýakyn bol we meniň arkamda ýa başga bir ýerde hiç hili oýun etme, gybadam etme. Şunuň özüňe hormatyň bolsun we garşydaşlaryňa hormatyň bolsun. Ahmak dostdan akylly düşman ýagşy diýipdirler. Akylly boljak bol, maňa düşman bolsaňam aklyňy gowy ulanjak bol. Ahmaklyk etme. Sebäbi seň garşyňda ahmak adam gynansak-da ýok. Bolýa indi gepi uzatman men şu aýdylan zatlaryň subudyna geçjek. Ine pažalsta subut isleýänler diňläp görüň. Türkiýede iş alyp barýan aktiwistimiz Röwşen Gylyjow bilen bir düşünişmezlik boldy. Ol düşünişmezligem şol Röwşen Gylyjowyň wagtynda terjime etmeli hatlary türk diline terjime etmän, maňa ibermänligi bilen baglanyşykly boldy. Üstesine-de şol telefon telefon bilen baglanyşmaklyk soňky wagtlar kynlaşdy. Ýöne şol düýn gepleşigimi goýamdan soň, men öz aýyplamalarymy bildiremden soň, öz nägileligimi bildiremden soň, Röwşen ýene-de maňa çykdy, ýöne telefon etmedi-de. Ýene-de şol hatlaryň üsti bilen çykdy. Soň özüniň şoň maňa ýüzlenip, öňňunky, iki gün mundan öň goýan gepleşigini aýyrjakdygyny, özüniňem belli bir derejede ýalňyşlyk goýberendigine düşünendigini aýtdy. Hemem mendenem şo düýnki gepleşigimi aýyrmagymy haýyş etdi. Menem şoň ikitaraplaýyn bir ylalaşygyň esasynda Şo gepleşigimi aýyrdym, olam öz goýan öňňunky gepleşigini aýyrdy. Bu gün Ak Welsapar bilenem sögüşdik käbir meseläň üstünde. Ol diktatorlyk etýär-dä doganyň sikin. Arada-da ara göte sikdi ol. Şo birleşmek meselesi barada bar-a. Ol hiç kim bilen maslahat etmedi. Birleşdikmi, birleşmedikmi, ony özi çözüpdir. Bir özara gürrüňdeşlikde şo zoom gürrüňdeşliginde ol aýdan boldy, ynha men begenýän indi ine biz ine ýedi sany topar bolup ine oturyp bildik, näme etdik, zat etdik diýen boldy, onsoň nu bolýa oturdyk gürrüň. Ýedi sany topar kim? Aý indi ýedi topar diýip meni bir topar diýip bir platforma men aýdýan topar diýmede platforma diý diýýän biziňki platforma diýýän seňkem platforma meňkem platforma biz topar däl diýýän-de. Onda-da şo taýda topar diýip onuň Ana şondan soň ertesi aýtdy, şol hany Berdimuhamedow ana bu parlamentiň başlygy saýlanypdyr. Geliň şony indi ýazgaryp çykyş edeliň diýip. Menem bol, bol, bizem bolýa bolýa etdik ony. Olam moderator. Onsoň indi başladyk, ýazga gitdi, indi gidip otyr. Özem başda göni efirde gider diýdi. Onsoň ýazgy başlady welin, bol indi temany srazu üýtgetdi-de, biz ynha diýdi, birleşdik diýdi. Hawa, indi diýdi özüňizi tanyşdyryň adamlar, hormatly adamlar, ine gutlaýan diýip, biz ol birleşmek meselesini biz wapşe ara alyp maslahatlaşmadyk. Hiç hili kararam ýok. O bolsa efire başlady-da, Ine adamlar birleşdik, indi özüňizi tanyşdyryň. Bizem indi näme diýjegimizi bilemzok dogry. Onuň ol şeýtdi-de bar-a, ol bizi mejbury şo taýda neme etdirdi. Söz sözletdirdi. Oňa-da hemme kişiň gahary geldi. Ýöne indi efir gidip durka, o taýda indi birleşemzok, entäk bu zady ylalaşamzok diýmegem bir hili-la. O diýip oturan. O şon ýaly häsiýeti bar-da doganyňky. Onsoň ýazgy gidenden soň, onsoň soňa-soň nedowolstwo başlady. Bu nädip aldap göte sokmak ýaly boldy. Getirdiň-de ilk-ä bir çem Bu Berdimuhamedow hakynda gürrüň edeliň diýdiň-de, indem o birleşmek meselesini boýnumyza dakdyň. Aha. Ol ol-a birleşip nädip birleşýär? Onuň oň ady bilen ylalaşýarmy adamlar? Sebäbi oň aýdýan ady ol neme Abdukulyýewiň guramasynyň ady-da. Näme gurama ol? Birleşen türkmen oppozisiýasy diýilýän at ol Abdukulyýewiň guramasynyň ady. Hä. Ozal. Ol şony biziň boýnumyzdan dakjak bolýar, şony kabul etdirjek bolýar. Onuň şu gün şu hakda ýygnak boldy, bolmalydy welin, onda-da Muhammet Düýejiň wagty bolup gelibilmedi. Esasy garşylyk görkezýänem Muhammet Düýeji, indi meni goldaýan bar şoňa garşy. Onsoň ýeke özüm dawalaşmaly boldum esasan. Ýeke özüm diýýän indi Myrat Gurbanam goldaýar prinsipi, ýöne ýuwaşrakdan neme edýär goldaýar. Hä size golus gerek, soňam welosipedde ýatyrar ýaly meň ýaly bir ketje güýçli ses gerek, şoň üçin meni goşjak bolýaňyz, şomy? Emma şu. Sen gelmeli şo bize bize sen ýeteň. Bilýänler siz pidaraslar bilen. Beklidiňiz bolmasa. Kakamyrat-a syn edýärdi, hinde-de otyr, dawalaşýar, soran ol-a keseden syn edip, neme edýär, lezzet alýar. Taş edip otyr. O Myrat Gurbanam, Hawa, Allamyradyňky dogry, Allamyradyňky dogry diýýär-de oturýar. Onuň Akmuhammet bilenem men garpyşmaly bolýan. Senem hemme bilen ujybat edip bilen adam-da, hä? Saňa meň ýaly gödek gerek, dogrymy? Çikin çykaryp maşgala goýjak, dogrymy? Gizlin gulluklaryň içinde işle KGB bilen şo wagt hyzmatdaşlyk edip otçýot berip ýören biri barda, onam hemme kişi bilýär. Şo diýýär getirdi diýýär, bir gün papka getirdi diýýär, aňyrdan papka alyp getirdi diýýär, hemme kişiniň delasyny getirdi, ýöne biz iki iki bolup bir kabinetde işleýärdik diýýär. Onuň diýýär hiç hiç kime aýtma diýip diýýär bir papkany açdy diýýär. Olam diýýär Akmuhammediň delasy eken diýýär, Akbaljyklaryň delasy. Onsoň şo taýda dur diýýär, lakamam dur, şoňa berlen kinişkasynyň kopiýasam dur, fotokopiýasy. Hemme zat dur diýýär. Nemesinem aýtdyň da, berlen lakamy nämesi, şo ýadyma düşmedi. Onsoň Nagly. Şo informat, hawa informasiýa berýän eken, informator bolup žurnalistleriň içinde, agzybirligiň içinde, zadyň içinde. Şony ýaly goýberilen adam ol. Onsoň o zatlar agzap agzasaň agzap oturmaly ol indi ýöne kim indi ondan bäri köp wagt geçdi indi ol näme gaýtdy o taýdan işlänok prinsipe-de ýöne men diýjek bolýanym häzirem mine Kakamyrat Hydyram otyr-da neme garantgy ýaly bolup kim bilýär ol nirik maglumat berýär nirden çykjak oňa-da ynamym ýok gowy. Ine görşüňiz ýaly sadyja diňe bir bölejik goýdum. Kän uzada oturman. Allamyrat Rahymyň men barada soňky çykyşyndan başladym, sebäbi şo taýda aýtýan zadam tötänleýin ýalan zat. Men ondan men öz materialymy aýyraýyn, ýalňyşyma düşündim, gaýrat et senem aýyr diýip haýyş edip ýalbarmadym. Allamyrat, o zatlaryňa hemme zadyň subudy bar. Bir gepiňi eden wagtyň erkek ýaly dogry et. Meniň oňa diýen zadym, maňa gerek däl, Sen öz bähbidiň üçin, toparyňmy, näme guran zadyň üçin, halkyň bähbidi üçin şo materialyňy aýyr, başgalara oýunjak bolma diýdim. Oň üçinem saňa bir saat möhlet berdim. Bir saadyň içinde aýyrmasaň diýdim, meň bilen oýun eden öňki beýlekiler ýaly bütin ömrüň aglap ýörersiň diýdim. Soň sen näme etdiň? Ylgap baryp aýyrdyň. Onsoňam diýdiň, indi senem aýyraý diýdiň, men aýyrdym-a diýdim. Men barlap gördüm, aýrylmandyr eken. Aýrylmady diýdim. Ýok, aýryp otur indi, aýyrýaň diýdim. Gördüm, aýrypsyň. Bolýa diýdim. Menem aýyrjak diýdim. Ýöne diýdim, mundan soň ýene meň arkamda ýa efirde maňa ters düz ýa-da ýalan gep aýtsaň, soň aglama diýdim, Aglamyrat. A sen näme etdiň? Şondan ýedi sagat, ýedi-sekiz sagat geçmänkä çykyp ýene näme edýäň? Röwşen maňa hamana ýalbardy, eýtdi, beýtdi, öýle. Ýok, Allamyrat. Sen Röwşeni ýalňyş tanapsyň. Bu bir. Ikinjisi, halka ýüzlenýän. Şu taýda men goýmaly däl zat goýdum. Şonuň üçin ýene bir gezek sizden ötünç soraýan. Ýöne ine şuň ýaly eşidişiňiz ýaly agzy hapa gürleýän adam meň gaharymy getirýär. Men onuň bilen agzy hapa gürrüň eden wagty ondadam efirde başga ýerde däl, özara. Men şundan ötünç soramaly. Men eden ýalňyşym, men ötünç sorap başladym şu efirde. Gözüňizi gulagyňyzy açyň. Ol ýalňyşymam Allamyrat bilen sögüşmek däl. Ol ýalňyşym şo. Ýalňyşam däl aslynda. Ýaş kiçilik edip men oňa ýalňyş diýen. Men şu täze soňky ýere göçenden bäri entek internet baglamalylar. Muny uly il bilýär meni tanaýanlar. Ine şuny getirip çatjak diýýärler. Häzir şu zapisden soň baryp şo tehpodderžka gelýär öýe internet çatdyrjak. Şo wagta çenli internet ýok. Idili. Telefonam şo täze jaýda çekenok. Şo zatlary düşündirip aýtsaňam, bidi-bidi, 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 bidi-bidi nerwim oýnady. Ana şoň üçin sögünç boldy şo. Ýöne meniň ýalňyşym, näme-de bolsa, gijikmekdi. Tehniçki meniň ýalňyşym ýogam bolsa kabul etýän ýalňyşym. Şonuň üçinem men ötünç sorandan soň, sen baryp aglap özara gürrüňleri efire goýup, Oň üçinem hemme ýaşlaryň nerwisini oýnap, maňa ötünç sorasyn diýip ultimatum her tarapdan goýbermegiň seň heleýlik. Şoň üçin men uzadyp oturman, indi seň kimligiňi biraz halka has aýan edeýin diýdim. We men oň üçin ötünç soramaýan, arryňy gynama, Allamyrat. Bu iki. Üçünji, gurýan guramaňyz nähili guruldy, kim gurdy, näme etdi? Öz agzyň bilen aýtdyň gerek? O bir guramamy? Ýa bir oýunmy? Welsaparyň oýnumy ýa näme? Kim berdi oňa size haky? Halkyň o zadyny bulamagy, aklyny bulandyrmagy kim berdi? Ýene şu ýaşulular diýip azrak hormat etdik welin, ýene başladyňyzda şo 30 ýylky bok gömdülik oýunlaryňyz biri-biriňiziň arkaňyzdan. Ol agent, bul agent, ol agent, bul agent. Akmuhammet Welsaparyň sen bir wagt agzasy bolan Agzybirlik oppozision toparynyň içinde bolup, onam informator bolup komitete satanlygyny sen eliňde dokumentalnyý subudy gören adam bolsaň, onda nädip şo adam bilen iş etýäň? Şony düşündirseňä sen maňa. Nädip oň bilen birleşen bolýaň sen? Nädip şolar 30 ýyl bäri edişi ýaly halky oýnap pida edip ýaşlary, tem bolýa öňki ýaly az däl-ä, häzir gaty kän, lýuboý adamy pida edip prawozaşitniklere ýa nämelere Ýewropa peşgeş çekip pul gazanyp bilýäňiz. Ana, Welsaparyň ýoly şol. Düşünýämiň? Aglamyrat. Sebäbi prezident ölmedi, Öljek, öljek diýip köp aýdylar, ýene-de ölmedi bu gynansakda, netijede ogluny prezident edip goýdy uje, de facto. De jure-da ýakynda obýewit eder. Muny görüp oturan adamlar, 30 ýyl bäri hiç zat başarmadyk adamlar indi diýdiler, biz ýene bir 30 ýyl hiç zat başarmarys, muny özlerine kabul etdiler we netijede diýdiler, biz şo bilen zadymyzy edibereli. Ýaşlary, halky pida edip oýnap, efire çykyp aglap otyrsyň. Şuň ýaly nähak hereketleri gygyryp aýdyp bilýän Oýan Türkmen Röwşeniň sesini kesmek. Ana sen şol oýny edip otyrsyň Agamyrat. Ýöne bu oýnuň başa barmaz. Bu oýnuň başa barmaz. Meselem men Myrat Kurbanowy goldaýan. Men Myrat Kurbanowyň yzynda. Ýokla men muny wara Myrat Kurbandan öwrendim. Diriliş kim adamlar diriliş kerim. Kozýol neşşasnyý. Böyle bir erkek var mı dünyada?